kemçilikler gysga wagt içinde düzeltmek tapşyranlygy. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işini mundan öýlekde kämilleşdirmek barada anyk tapşyryklary berenligi aýdylýar. Bosgunlukda döretlen Respublika Partiýasynyň lideri Nur Muhammed Hanahyň pikirine görä, resmileri ilki käýinç bermek, soň olar ýygydan çalyşmak niýasdan galan kesel. Ýönül Milli Howpsuzlyk Ministrine berilen käýinçiň arkasynda düýpli bir sebäbiň bolmagynyň hem mümkinligini, sebäbi ýurtda ýokary professional taýýarlykly milli howpsuzlyk kadrlaryny terbiýelep ýetişdirmekde entek edilmeli işleriň känligini belliýär. Hana ýurtda kadr geldi geçerliginiň dowam etmeginiň esas sebäbini hemme kararyň bir adam tarapyndan kabul edilmegini, resmi habarlarda hiç bir anykladyň aýdylmazlygyna görýär. Hakikaten şu kähin söýülýäni ýa aýrylýany büyük bir sebäp bar bolmagy mümkin ýöne hiç zat aýdylan nokta. Hemme zat gizli. Kähin söýülýär. Näme üçin örilipdir? Aýha öz işini başarmak. Näme başarmanlar? Hiç zat belli däl. Hemme zat ýapyp. Şeýle-de Hanaw ýurdun milli howpsuzlyk işgärleriniň kanun esasynda öz başdak işläp bilmegine mümkinçilik döredilmeýändigini, olardan edilýän talaplary ýerine ýetirmegiň mümkin näligini öňe sürýär. Olara öz başdak işler ýaly mümkinçilik döredilmeli. Edilýän talaplar mümkin näl onu ýerine ýetirmek. Özi bu zatlardan baş çykman soň şoň üçin etýän talaplarym, tawşyrýan buyruklarym şoňa mendeş. Bu adamlar näçe bilenok, näre ýürejegini bilenok. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi 30 sentýarda döredilmeginiň 25 ýyllygyny bellädi. Şu geçen gysga döwür içinde oňa ýolbaşçylyk eden ministrleriň ikisi, General Sapar Seýidow we General Muhammed Nazarov jinayet etmekde aýplanyp türmäge batyrly. General Seýidow berilen türme möhletini doldurup azatlyga çykdy. Emma General Nazarowyň ykbaly belli däl. Mundan başga Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň onlarça ofiseri uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edildi. Olaryň bir näçesi türmede aradan çykdy. Gurbangul Berdimuhammedow 2007-nji ýylyň başynda prezident bolandan soň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň 4 ministrini dürli sebäpler esasynda wezipesinden boşatdy. Häzirki ministr Döwran Geldibayram bu wezipe şu ýylyň martynda bellenildi. Ol bu wezipe bellenilmedinden öň ýurdun gümrük gullugyna ýolbaşçylyk edipdi. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistanyň meşhur estrada aýdymçylarynyň biri Nazir Habibow çekmek üçin ýygyderli neşe satyn alypdyr diýilip tutsak edildi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki Altyn Asr telekanalynda habar berilýär. 4-nji oktýabrda Türkmen telewizionyasynda görkezdilen Watan habarlar gepleşiginde neşe terişdelerini bir kanun ýurda getirenler ýa-da onu satyn alandygy aýdylýan 10-dan gowrak adam görkezildi. Olar efirde öz-özlerini ýazdaryp çykyş edýärler hem etdi diýilýän jenaýetleri boyun alyp baş hoşan işine ökünýändiklerini aýdýarlar. Türkmen telewizionyasının resmi habarında yurtda neşe terişdelerinin bir kanun dolaşygyna we neşekeşlige garşy barlyşyksız görüşüň alınıp barlaýandygyna garamazdan haram işe baş hoşanlaryň tapylmagynyň gynandyrjy ýagdaýda bellenýär. Şeýle-de habarda olaryň bu ýaman pikirleri başa barmady diýilýär. Şeýle ajaýyp zamanamyzda haram ýola baş goşup, awraýdan düşen adamlaryň bardygy diýsen gynanyrjy. Olar şeýle pişe diňe bedinewslikleri üçin baş goşanlyklaryny özlerin boyun alýarlar. Jenaýatçy ýa-da haram işe baş goşan diýilip adlandyrylyp Türkmen telewizionyasynda çykyş etdirilen 10 kiraýatyň biri 1988-nji ýylda doglan Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy tanymal aýdymçy Nazir Habibow bolup, ol çekmek üçin neşe terişdeleri bolan tirýegi ýygyderli satyn alandygyny aýdýar. Şeýle-de ol şeýle biderek hereketleri bilen öz ene atasynyň maşgalasynyň we çağlarynyň ýüzüni ýere salandygyny belleýär. Haram ýol bilen gazanç etmekçi bolýanlar diýilip aýplanýan ýene ikraýat Mara welaýatynyň Oğuzhan etrawynyň ýaşaýjylary Salim Alimow we Rustam Salimow bolup,
Olar öz tobasında kontrabanda yollar arkaly Türkmenistanyň çägine 7 kilogram 665 gram tregi we 40.081 gerdejik tramadol dermanyny bir kanun geçirjek bolandyklaryny boyuna alýarlar. Aýplanýanlaryň ýene biri aşyrgelli pattyf bolup ol ýurtda arasa halal dähmetin hözirini görüp ýaşama ähli mümkinçilikleriň bardygyny aýdýar. Emma ol özüniň kanuna garşy hereket edendigine, kontrabanda ýolu bilen Türkmenistany 21 kilogramdan gowrak teriyegi bir kanun geçirmekçi bolandygyny tasdiklaýar. Türkmen telewizionyasynda çykyş ettirilen raýatlaryň beýleki biri Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Ýusup Mämiýew bolup, onun öz ýaranlary Gurbanmurat Tyrrykow, Nur Muhammed Ataýew, Allamurat Urazgeliýew, Bayram Haýitow, Ildar Arslanow, Gurban Mämed Borjakow, Bayrammurat Arasçyýew daglar bilen tiriyek neşe terişdesini böleklere bölüp satmakçı bolanlarynda saklanandy aýdylýar. Türkmen medeniýetinde jenaýat edenlikde aýplanýan şol adamlaryň etdi diýilen günäleriniň nähili we haçan anyklanandygy hemde olar bilen bagly suud işleriniň geçirilip geçirilmänligi barada takyk maglumat berilmeýär. Şol bir wagtda döwlet heýetçiligindäki telewizionyanyň habarynda bu raýatlaryň bir kanun gadanandygy aýdylýan emlekleriniň olmasız edilendi aýdylsa-da, olara mundan beýlek nämäniň garaşýandy hakda hem açyk jikmejik maglumat berilmeýär. Döwlet mediasynda görkezdilen bu gepleşikde şol adamlara ýönkölýän aýplamalaryň nä derejede esaslydygyny ýa-da däldigini garaşsyz çeşmeleriň kömegi bilen tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Ýeri gelende aýsak Türkmenistanda häkimetler tarapyndan ol ýa-da beýleki düzgün bozmada aýplanýan käbir raýatlar wagtal özlerine garşy görkezme berip telewizionyada halka görkezilýär we köpçüligiň öňünde toba etdirilýär. 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda temmäki önümlerini bir kanun getirmekde aýplanýan. Şeýlede döwlet gullugynyň wezipesinden peýdalanyp para alandygy aýdylýan raýatlaryň bir näçesi kameranyň öňünde özlerini ýagdaryp çykyş edipdiler. Gepleýär Azatlyk radio habarlar günneligimiziň dinleýärsiňiz. Eferde men Ýogşan Nurwan. Ýazy Hudaýberdi haly bilen Türkmen jemgyýetini neşekeşlik barada gysgaça söhbetdeşlik edýärin. Hudaýberdagy Türkmen jemgyýetini neşekeşlikden belli bir derejede saplansyn bolanyny hakynda habarlar gowuşýardy. Ine birden hem Türkmen telewizionyasynda bir tanalyan adamyň özüni ýazgarýanyny görkezdi neşekeşlik bilen baglykda. Eýsem siziň pikiriňizçe bu nämäniň alamat? Türkmen jemgyýetinde neşekeşlik bilen bagly nämeler bolup geçýär? Bu meselede bir öňe gidişlik bolmadymy? Belli derecede öňe gidişlik bar, ýok dip bolmaz. Sebäbi häzirki prezidentiň iş başyna geçmegi bilen neşekeşlige garşy oňat görüş yglan edildi. Ikinji bir tarapdan neşe suwdatyny edýänlere, neşeleri ýaýradýan adamlara günä geçiş yglan etmeli däl diýilen bir görkezme boldy. Şu zatlaryň jemgyýete ýokary güýçli täsir edenligi belli. Ýöne neşäniň özü bir aýylgynç ýagy, aýylgynç duşman ol. Şol Sowetler döwründe KGB-niň, milisiýanyň gaty güýçli işleýän döwürlerinde de neşe bardy. Şu neşäni düýpli ýok edip bilmediler. Şu bolup geçýän wakalar häzirki Türkmen telewizionysynyň paş edýän zady. Şol belanyň, neşe belasynyň ýygy derli görüşmeseň halk arasynda ýangadan özük çökdigini görkezen bir alamat bolsa gerek. Hudaýberdagy bagşyçylyk bilen neşekeşligiň arasyndaky baglanşyk barada öz pikiriňizi aýtsaňyz. Bir ýerde bir tebigi baglanşyk barmy ýa başga bir zat barmy? Siziň pikiriňizçe bir ýerde näme bolup geçýär? Belli bir derejede tebigi baglanşygym bar. İkinci bir tarapdan maliye serişdesi bagşylar meselem gazancı Edil Dayhan ýaly ýyl boýy azap çekip däl bir oturuny alýarlar, bir çykyşyna gazanýarlar, olary Hudaý beren talant, zekin, şol zekin arkaly gazancı has ýeňliräk gelýär men pikirimçe. İkinci bir tarapdan bagşylar esasan giýjesine işlemeli bolýarlar. Giýişlik aýdym aýtmaly bolýarlar. Onu da ýargy ýaçenli, şoň üçin belli bir derejede stimul diýjekmi ýa-da bir goşmaçy güýçmi garaz bir zada ymtylýarlar. Şol ymtylyş bilenim soňra özüm zaýalýarlar. Ýöne muň özü elbetde erwet zat, erwet täsir. Şeýle beýik bagşylar bar, meselem Hanillan Murat, ol Türkmenistanyň halk artistidir. Ol ady onun aldylar, soňra ýene gaýdyp berdiler.
iki gedek Türkmenistanyň halk artisti bolly ýöne şol adamyň agzynyň arassadygyny aýdýadylar. Ýa-da mullaga bütün milletiň bir ören syýlayan, hormat goýan adamy şol hiç wagt agzyna ajy alman, şolar ýaly beýik derejäge ýetip bildi. Şoň üçin bagşylara da bir neme dözümli daraşmak gerek, aýdymçylara da egerde olar neşe keş bolsa, olar halkyň öňüne çykyryp propagandaýerlemek, olar halky görkezmek beýle bir gowy usul däl. Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaýberdi Haly bilen türkmen jemgyýetçiligine neşekeşlik meselesi barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizden ýersiňiz. Awgan türkmenleriniň ýaş ähiri Muhammed Tawap 18 ýyldan soňra neşekeşlik belasynyň gutuldy. Döredüjilik älemine ýene gadam basdy. Muhammed Tawap Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayatynda ýaşar. Ol ýaşlykdan döredüjilige başlapdyr. Türkmen we özbek dilinde goşgy döredipdir. Ýöne Muhammed Tawap 18 ýyl neşe belasyna bagly galdy. Medeni cemiyetlerin kömegi bilen ol keselhana yerleştirildi. Neşe keşligi terk etdi. Erdim, oýgandym, çün eşk eýle bolgandım. Ýandym da ada boldum, eşk otyga ordandym. Gaflatda ýatyerdim, bu haq diýip oýgandym. Çok lada gamgeýinirdim, lepkandyga gowandym. Derdimge dawa boljak ol ýara gözüm düşdi. Muhammed Tawap'ın aýdyşyça ol iki ustadan talim alypdyr. Onuň döreden goşulary ýerli gazet jurnallarda çap bolupdyr. Men äş wagtyndan başlap Baýmurat bimaryň köşüşleri bilen Ustad Mehmet Emin Metin Ankoýunyň huduryna diýip çöküp, olaryň hudurundan şiir ýazmanyň owuja örgenip, kança şiir ýazdym. Jeridelerde, Jowzjanda, Madar Şerifde, Türkmeni we Özbek gowumlary jeridelerinde çap bolup çapa çykdy. 18 ýyllap özüniň tiryek we gireyne berilendigini Muhammed Tawap gurrun berdi. Neşekeşlik ony ölümüň gyrasyna etipdir. Jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri onuň kömegine ýetişipdir. Keselhana ýerleşdiripdirler. 60 gün töweregi bejerge aldym. Häzir özümi güýçli duýaryn. Halka hyzmat etmegi niýet edinýäryn diýip Tawap belledi. Zamanyň pişarına ten berip bilmän mawady muhat berdim. 18 ýyla Yaqin neşe ahir poter şişe ýazdy. Şol halatda özüm diýýärdim, ýene 2 ay 3 ay gidiberse, men gitjek adamlar jümleten özüm diýýärdim. Endi özümi bir güýçli adam, asuda adam diýýän. Endiden böyle isleýän geçen günlerime ýaza salman, geljek günlerim üçin oýlap, milletimize, halkymyza gowja hyzmat edip bilermi kaktyp Allahdan arzu etýär. Muhammed Tawap'ın çağalary üýüne yerleştirilipdir. Olar mektepde bilim alýar. Türkmen intelligentleri maňa ýardam etdi. Şonuň üçin men olardan tüýsürekden minnetdar diýip Muhammed Tawap aýtdy. Muhammedň aýalam neşekeşlige giripdar bolupdyr. Ol hem neşe belasynyň özüniň saplanandygyny dile getirdi. Indi çekmeýär inşallah. Näme sobat nodulum bir hata geçdi, bana ýara çykdy adetde çek. Fakirler hana tabat garaşdy, gözleşdi. Henide göreden istawa berýär. Temmämizin manasyň fotosyny çekip ýatdy däme gerek gelýär. Soňmady men bulardan bir öýte goýmaýar. Bir tuğuna bak goýun bula bolanok bir ýerde şuna aýdat. Bular fiskal etdi, dawa berdi. Ýaxşylyk bar etdi. Gepleşigi taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmyrdan Ulumrady. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil ýetýär. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Ýogşan Anurwan. Habarlar günneligini Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýäris. Amanmurat Türkmen paýtagtynda ýene Uçar vilayetleriniň
nowatlarynyň uzap başlanyny, uçara bilet almak meselesiniň kynlaşyp başlanyny hakynda habarlar gelip bolýar. Eýsem bir ýerde nämeler bolup geçýär? Olar bilen bundan 5-6 ýyl awy biletler satmak bir düzgün tertibi harlapdy. Şu döwürde awy biletler satýan jaý Atatürk köşesiniň ornuна ýerleşýärdi. Biletler o ýerde bilet kassalarynyň 26 adamlar zaryn nowaty durmaýardy. Ýürüýte oturdulan awtomat enzamynyň düýmesine hangy yerli reisler Daşarýuklara uçýan reisler, anlan biletleri ýygyny uğurmak diýen ýazy peýda bolýardy. Bizim umman ýatyrly biýsem bolýar. Bu sebäp bolanda bir ýyl çemezden awy biletler Türkmen Hawa Ýollary Gullugynyň Oğuzhan köşesinde bina edilen ofisinde satyp uğradylar. Bir ýerde de nowat nomerini ýazylan çek berýän awtomatlar öňe ön awtomatlardaky ýerli reisler daşarýurda uçýan reisler biletleri ýygyny uğurmak diýen ýazylar ýok. Netijede umumy nowat emele gelýär. Nowat ýeten müşterini teskat aldygy bilen elan edýän operator belli kassalara tas bir fagatdan bir müşterini çağırýar. Şu kassalar olan han olsa 6-7 etdi. Öz tanışmyşlarına bir nowat bilet beren üçin biletin bahasynyň üstüne berjek müşterilere hyzmat edýär. Ine şu edenetçilik sebäplen bilet aljak müşteri inni 3-4 saat nowaty durmaly bolýar. Şu netijede de jewr çekýän, onu wagt ýitirýän müşteri bolup gitýär ýoksa. Amanrat, golayda Türkmen Hawa Ýollarynyň Uras aviasiýa bergilerini bermeýänligi barada habar çykypdy. Uras aviasiýa Türkmen Hawa Ýollaryna hyzmat etmegi besetjegini aýdyp haýbat atypdy eger bergisini bermese. Şondan soň golayda Türkmen Hawa Ýollarynyň başlygynyň ornwasary saglyk ýagdaýy sebäp bilip wezipesinden çetleşdirildi. Eýsem bu habar hem şu Türkmen Hawa Ýollarynyň biýdilgünçilikler bilen bagly bolup bilermi? Çak bolsa şkaratly hukman bir baglanşyk bolmaly. Sebäbi bundan bir ay çenesi wagt bolan döwlet başçyny Türkmen Hawa Ýollary Gullugynyň işine närazylyk bildirip Ine aradan bir şol nägilerden 15-20 gün geçenden soňra da orunmazar saglyk ýagdaýy sebäplik işden meşgully ýöne Türkmenistanyna ol ýerde beýlek emellaryň işden meşgulmagynyň anyk sebäbini dama aýdyryp durulmaýar. Başlyşy sebäpli ýa saglyk ýagdaýy sebäpli ýaly umumy jümlelerde jemlenýän sebäpler ýylyna ýetirdiýär. Hakyky sebäp bolsa perdäniň aňarsyna syr borup galýar. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizi daşowuzda okuwçylary parti ýygymaga mejbur edişleri bardaky maglumat bilen dowam etdirýäris. Daşowuz welaýatynyň şu ýylyň 10 sentýabryndan parti ýygymyna girişildi. Şol döwürden bäri ýogary diýilen düzgün ýoly goýup başlandy. Daşowuz şäher we welaýat häkimleri bu ýogurlaryň jogapkärlik gurumçylary bolup durýarlar. Geçen 6 ýylyň dowamyny mektep okuwçylaryny mektepleri ýapmazdan parti ýygymaga sürýärler. Türkmenistanyň insan hukuklary boýunça geçirilen barlyklaryň netijelerine göre Daşowuz welaýatyny parti ýygmany esasan ýokary we ýörüte bilim berýän orta okuw jaýlarynyň studentleri döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärler, dürli edary we gurumlaryň işgärleri, jemgyçilik wekilleri, kärhana işgärleri, ähli bilim we medisina işgärleri gatnaşýarlar. Parti ýygym işine aýratynda döwlet büdjetindäki işgärler köp çekilýär. Barlyklardan ma'lum bolşuna göre bu işde insan hukuklary düýpli bozulýar. Emeldarlar insanlara konstitusiýa arkaly berilen hukuklary äsgermeýärler. Kanuny bolmadyk düzgünlere ýol berýärler. Parti hasylyny ýygmak bahanasy bilen adalet düzgünlerinin bozulýanlygyny, şeýle mejbur çärelere gatnaşýan adamlaryň gurrunlaryny bilse bolýar. Büdjetdäki işgärlerden ýokary bu ýörüte okuw jaýlarynyň studentlerinden mejbur ýagdaýda dilhat ýazdyrylyp alynýar. Şol dilhat esasynda hem parti ýygymy mewsumyna gatnaşmagy mejbur edilip, bu işi olaryň meýletin edýänligini aýdýarlar. Olar okuwdan çykarylmaly üçin bu işlere gatnaşmaly bolýarlar. Şeýle dilhatlar büdjet gurumlarynyň işgärlerinden mejbur talap edilýär. Olardan düşündürüş şertnama ýazylyp alynýar. Ýazmaça düşündürüş şertnama beren raýatlar parti ýygymy mewsumyna gatnaşmasa,
özleriniň işden boşadylmagyny, hatda jogapkärçiligi çekilmegini ýazyp beripdirler diýen gurrun bar. Türkmenistanyň döwlet siýasaty şeýle ýoly goýulan üçin insanlaryň hak hukuklaryny goýar diýilýän Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri Sowet döwründäki ýaly raýatlary gorku bilen saklaýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosy siz daşowuzda okuwçylary pagtygymaga mejbur edýändikleri baradaky maglumaty dinlediňiz. Onu size Hudaýberdi haly tanıştyrdy. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogly gizlilikde saklanar. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi dowam etdirýäs. Şunlar Türkmenistanda garaşsyzlygyň 25 ýyllygyna görülýän taýýarlyk çäreleri dowam edýär. Ese garaşsyzlyk türkmen ýaşlaryna näme berdi? Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylova bu soraw bilen gyzyklanyp Mara welaýatynyň Bayramaly etrawynyň öý hojalykçy Gülnaz bilen söhbetdeş boldy. Türkmenistan garaşsyzlyk alanyna 25 ýyl boldy. Şu garaşsyzlyk türkmen ýaşlaryna näme berdi? Türkmen halkyna garaşsyzlyk elbetde erkinlik berdi. Her kim şol öz zähmetine görä, şol ýurduň berýän kömegine görä öz gününi özü görmeli. Garaşsyzlyk ýyllaryna okumak, işe ýerleşmek ýaşlara näme problemalar getirdi? Şu garaşsyzlyk ilm bilim ulgamynda garalandy. Ýaşlar okuýar. Ýani şol universitetlere, institutlara finansyp köp bilimli çağalar şolaň bilimine dogry garan oklar. Şu egzaminlarda bilse de şonu bilmez ýaly ýene üstüne sora berip garaz niýetleri şol güýçli okuwçylarym ýykylyp gaýtdy şonun. Töleýle esasında alınýa da talipler şo para meselesi bolsa bir topar güýçli çağalaryň alımını bilimne seretmen eýleklerden şo para alyp şol esasında alınýar. Zehini ýaşlaryň şol zehininiň köýmegine getirýär. O bolsanym ýurdumyzyň ilm bilim derejesiniň peselmegine getirýär. Şu okuwa bilmeýän ýaşlar köpmi okuw höwesek, geyri bilmeýän okuwa bilmeýän öz okuwyny dowam etdirilmeýän ýaşlar köpmi? Elbetde. Sebäbi şol ýaşlar okup jan edip okuyan ýaşlar gara şu arzuwlaryna ýetip bilen oklar. Okuwa girip bilen oklar. Işe ýerleşmek meselesem şol para berseň ba, şol öz aýdan bahasyny berseň onda bar. Gaderly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi geçirip oturýas. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.